Şu günler Mara welaýatynyň bilim we terbiýeçilik edaralaryna mekdep resmiýleri okuwçylaryň ýanatalary bilen ýygnak geçirip, wagt nesihat işlerine bat berýärler. Bilim işgärleriniň geçirýän wagt işleri mekdep resmiýlerine görä esasan okuwçy ýaşlaryň ahlak terbiýesiniň kämilleşdirilmegine, maşgalalarda çağı ähmetiniň öňüniň alynmagyna, okuwçy gyýlaryň daş keşbiniň gödäwçilikde saklanylmagyna hem-de okuwçylaryň smartfon ulanmaklaryna ruhsat berilmediğini önükdirýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berdi. Türkmenistana ýyllar boýy raýatlaryň maglumat almak mümkinçiliklerini çäklendirmek ugruny aýratyn tagalla edýän häkimetler soňky bir näçe hepde bäri orta mekdeplerde okuwçylaryň smartfonlaryny barlap, VPN ulanýan ýaş ýetginjekler anyklaýarlar. Häkimetler smartfonlara garşy alyp barýan barlyşyksyz görüşni ahlak aladalary bilen düşündirýärler. Türkmen häkimetlerine görä smartfonlar okuwçy ýaşlaryň ahlak terbiýesine yaramaz täsir edýär. Mekdeplerde geçirilýän ýygnaklar okuwçylaryň ahlak terbiýesine gönükdirilýär. Çağalaryň ellerine gymmat bahaly smartfonlary bermezlik tapşyryldy diýip ýygnaklardan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Dünýäniň häzirki zaman şertlerini adamlara çäktiz maglumat mümkinçiliklerini hödürleýän smartfonlar Türkmen häkimetleri tarapyndan nişana alınýan mahaly Marynyň mekteplerine geçirilýän ýygnaklarda mugallimler telefon çäklendirmeleri bilen bir hatyrda ýokary synplardaky okuwçy gyýlaryň daş keşbiniň gödäwçilikde saklanylmagyny hem ündäýärler. Ýygnakda çykyş eden mugallimler gyýlaryň kosmetika terişdelerini çalmaly däldigini, olaryň giň egniş geýmeldiklerini, gyýlary okuwdan soň öýden çykarmazlygy we gödäwçilikde saklamagy ündediler diýip ýygnakdan habarly çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň ýam aprel aýyndan bäri gyýyl daş keşbine edilýän häkimiýet gödäwçiligi güýçlendirilen görnüşde alınıp barlyar. Ýokary synplardaky okuwçy gyýlaryň el telefonlarynyň ýergiderli görnüşde barlanylmalydygy başarsalar, çağalaryň ellerine telefon berilmezligi ündeldi. Ulu klasslarda gyýlaryň telefonu düşýän suratlaryna üns berilmegi tapşyryldy diýip çeşme aýtdy. Mektep resmiýetleri ýygnaklarda eden çykyşlaryny maşgalalarda çağı ähmetinden peýdalanylmagy bilen bagly meselelere de üns çekipdir. Azatlygyň habarçysyna görä mugallimler köp sanly maşgalalarda mektep okuwçylarynyň sapak wagtyny hojalyk işlerine işledilmegine alada bildirýärler. Mugallimler enatalardan okuw wagtyny çağalaryň mektebe göýberilmegini erjellik bilen talap edýärler. Mektep wagtyna çağalar hökmany suratda mektepde bolmaly we bilim almaly diýip mugallimler tutan ýerlilik bilen aýdýar. Ýöne ýurtda giň ýaran işsizlik we ykdysady kynçylyklary hususan owa ýerlerine ýaş çağalaryň mektep okuwçylarynyň hojalyk işleri bilen meşgullanyp bolary maşgalalaryň ykdysady ýagdaýyna goşunt goşmagy terýär. Birazdan Azatlygyň habarçylary Marynyň owa ýerlerine giň ýaran garyplyk zararly mektep okuwçylarynyň sapaklardan boş wagtlaryna paýta ýygmagy, gazanç etmäge mejbur bolýanlyklaryny habar berdiler. Şol bir wagtda orta mekteplerde geçirilýän ýygnaklara gatnaşýan enatalar çağı zähmeti bilen bagly problemalaryň diňe ykdysady kynçylyklardan giň ýaran işçilikden gözbaş alýanlygyny aýdýarlar. Ýöne mektep resmiýetleri çağı zähmeti anyklanan hojalyklarda enatalara kanun goraýjy edaralar tarapyndan çäre görüljekdigini aýdýarlar. Eger de okuwçy mektebe gelmän gowçy meýdanlaryna ýitse, paýta ýygsa ýa-da eklenç üçin başga işler bilen meşgullansa, yerli polisiýa işgärleri tarapyndan enatalara jerime ýazylar diýip mugallimler aýdýarlar. Enatalar we mugallimler mekteplerde çağı ähmetiniň üstüne çekişýän mahaly döwlet heýetçiligindäki köpçüliklerin habar berişleri Türkmenistany şadyan çağlaryň bagtyar ýurda atlandyryp ýurdun ykdysady kuwatyny wasp edýär. Enatalar öz çağlaryny paýta meýdanlaryna keýpini alyp gitmeýänliklerini aýdýarlar diýip çeşme ene atalar ýygnagyna salglanýar. Olar bala çağlarynyň gowçy meýdanlaryna gidip ene atalara ýardym berýänliklerini aýdýarlar. Çağlar paýta ýygyp iňolmany okuw esbaplaryny özleri satyn alyp bilýär diýip enatalar aýdýarlar. Türkmenistanyň kanunçylygy mejburi zähmeti şol sany çağı zähmetini gadagan edýär. Ýöne zähmet kodeksi ýaş ýetginjekleriň sapaklardan soň boş wagtlaryna kanun taýdan gadagan edilýän hukuk işlerden daşary işlere göýberilmegine ruhsat berýär. Çağalaryň çağalyk döwrüni ellerinden almadyk üçin erkinjilik bilen işçiligiň öňüni almaly. Zähmet taklary ýeterlik haritlar el ýeter bolmaly. Eger şeýle bolan bolsady, hiç bir enata öz çağasynyň keçilikden zähmet bilen meşgullanmagyna, onuň agyr işlerde işlemegine ruhsat bermezdi diýip enatalar aýdýarlar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurtda giň ýaran işçiligi çağı durmuşynyň gowgalaryny we halkyň ykdysady aladalaryny agzamaýar. Döwlet telewizionyna görä Tomsk kanikulyny dynjalyş lagerlerine geçiren türkmen çağalary şu günler ýurdun täze galkynyş eýamynyň peşkeş beren ýokary amatlykly bilim ojaklarynyň halkara ülüňlerine laýyk gelýän
sınıf otoglaryny dünýä derejesine bilim alýarlar.